Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň arasynda COVID-19 keseli köpelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu keseliň Aşgabatyň birnäçe mektebinde ýüze çykandygyny habar berdiler. Käbir çagalar mektepden hassahanaga gidilýär. Bu aralykda köpler halk bejeriş usullaryna ýüz tutýarlar. Häzirki wagtda çenli iň meşhurlary ittiýagy we üzärlik. Azatlyň habarçylary mektep okuwçylarynyň arasynda koronavirus keseliniň Aşgabatyň dürli etraplaryndaky birnäçe mektepde ýüze çykandygyny habar berdiler. Bu wakalaryň biri Aşgabatyň 32-nji mektebinde boldy. Bir gyz okuwçynyň sapakda gyzgyny ýokurlandy. Demin gysyp üskürüp başlady. Bu mektep paýtagtyň 30-njy mikroraýonunda ýerleşýär. Soňky birnäçe güniň dowamında şäheriň dürli kunjoklarynda ýerleşýän beýleki mekteplerde de koronavirusa mahsus alamatlar ýüze çykyp mektep okuwçylary mektepden hassahanaga gidildi. 11-nji etrapçydaky 42-nji mektepde koronavirus adından 2 okuwçyda ýüze çykaryldy. Olar keselhanada galýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyň habarçylary anonim şertlerinde gürleşen paýtagtyň bilim edaralarynyň wekillerine talgylanyp 2-nji dekabrda habar berdiler. Azatlyk radiosu Aşgabatyň mekteplerinde koronavirus keseliniň ýüze çykarylmagy barada bilim we saglygy saklaýyş edaralarynyň wekillerinden resmi görnüşde düşündürüş alyp bilmedi. Resmiler şu wagtda şenli Türkmenistanda COVID-19-yň ýekiji hadisasynyň da hasaba alynmanlygyny aýdýarlar. Azatlyk bilen anonim görleşen muallimleriň we mektep okuwçylarynyň garandaşlarynyň sözlerine görä COVID-19 alamatlary bolan çagalar derrew hassahana ýerleşdirilýär, synagdan geçirilýär we keselhanada galdyrylýar. Synag netijeleri aýan edilmeýär. Ondan öň 18-nji noýabrda Aşgabatdaky habarçylarymyz 15-nji mektepde koronavirus keseliniň ýüze çykandygyny habar beripdi. Şol bir wagtyň özünde de maskalaryň takynmagyna gödäwçiligiň güýçlendirilmegi barada habar berilipdi. Polisiýa şol mektebe geçiren reýdinde 5 muallima we 4 mektep okuwçysyna maskany nädogry takynanlygy üçin 52 manat möçberinde jerimet aldy. 30-njy noýabrda habarçylar paýtagtyň mektepleriniň ähli muallimlaryna koronavirus üçin synag tapşyrmak buyrugynyň berilendigini aýtdylar. 100 manat möçberindäki test muallimlaryň öz hasabyna geçirilýär. Azatlyň habarçysy bilen anonim gürleşen muallimler synaglaryň ýygyderli esasda geçirilmeginden howatyrlanýarlar. Mundan başga Aşgabatyň mekteplerinde beýleki keseller köpelýär. 42-nji mektepde ýaş okuwçylaryň arasynda bokurdakdaky folikular angina keseli ýüze çykdy. 22 okuwçy we 2 muallim ýokunç keseller hassahanasyna ekildi. Käbirleri birnäçe günden soň keselhanadan öýlerine goýberildi. Ýurtda koronavirus bilen baglanşykly köp sanly hadisalar häzirki wagtda Türkmenistanyň Balkanda, Şowzalibab we Mary vilayetlerinde de ýüze çykýar. Öňden bäri dürli keselleri bolan garrylar ölýärler. 40 ýaşdan uly ýaşaýjylaryň öz ýaşaýan ýerlerinden başga regionlara çykmagy gadagan edilýär. Seýahat etmäge mejbur bolanlar şol sanda iş üçin başga vilayetlere barýanlar. Ýürite ruhsatnamalar almagy we yerli hassahanalarda ýygyderli synagdan geçmäge mejbur bolýarlar. Bu aralykda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlaryny we daşary ýurt kompaniýalarynyň işgärlerini ýetiren charter reýsleriniň ýurda gelmegi dowam etdirilýär. Azatlyň Libabdaky habarçysynyň 1-nji dekabrda aýtmagyna görä 29-njy noýabrdan 30-njy noýabra geçen gije 178 adamyň Türkmenabad şäherine getirilenligi habar berildi. Türkmen howa ýollarynyň Boeing 737 kysymly uçary bilen Münchenden 70 adam we İstanbuldan 108 adam şol reýs bilen gelipdir. Çeşmeleri görä Münchenden gelen ýolukçylaryň käbiri odal New Yorkdan Birleşen Arap Emirliklerinden we Gün Orta Koreýadan başga uçarlar bilen Germaniýa aşypdyr. İstanbuldan bolsa türk kompaniýalarynyň 10 işgäri we beýlekler Türkmenistanyň raýatlary barpdyr. Türkmenistana şol uçar bilen baranlaryň ählisi karantina ýerleşdirilipdir. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürýän wagtynda ilat halk bejeriş usullaryna ýüz tutmagyny dowam etdirýär. Olaryň arasynda iň meşhurlary ittiýagy we üzärlikdir. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä Aşgabatyň Teke we Ors bazarlarynda açaçan satylýan ittiýagy inçi kesele we COVID-19-a garşy bejerigi hökmünde hödürlenýär. Marda üzärligiň gytçylygy döredi şu sebäpden yerli häkimetler üzärligi tütetmegi adaltmagy buyurdular. Olaryň täze tapşyrygyna görä häzirki wagtda döwlet edaralarynda, bilim edaralarynda, sowda nokatlarynda günde 2 gedek dälde hepde de 1 gedek üzärlik tütetmeli edildi. Koronavirusa garşy halk bejeriş usullarynyň wagysçysy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow dünýäde koronavirusyň çalt ýaýramagynyň başynda fevral aýynda COVID-19-a garşy görüşde üzärligi, sadagy we burçly uwnaşyň peýdalaryny ilkinji gedek öňe süripdi. Türkmenistanyň howanyň sogamy bilen öýsüz uzarsız adamlar üçin has kyn günler başlandy.
Adatlygyň Türkmenawatdaky habarçysy öýsüzleriň öňkörlükleriniň üstüne güýç guruluşlarynyň wekilleriniň eline barhaken mut işi güýjüne öwrülme kopunyň hem goşulanlygyny habar berýär. Gysyny ýylyýar. Teýlin ahar berýän hozalykda iş tapan öýsüzleriň gysdan çykmak mümkinçiligi gowrak. Ýöne sowukda galan ýa-da güýç guruluşlarynyň wekilleriniň mut işisine öwrülen adamlaryň ýagdaýy häzir has kynlaşdy diýip habarça etdi. İl arasynda bomж diýilip atlandyrylýan adamlar esasan köp gatly jaýlaryň ýerdeminlerine, ýyladys turbalarynyň gapdaryna üçöklerde ýatyp gysdan çykmaga synanýarlar. Tomsunu mayıl howaly patyrlarda köçelerde ýatyp durýan adamlara gysyny ýylyýar. Oňorluk iýmit berilse, olar hozalyklarda işlemäge, basaran ýumuşlaryny bitirip, howa maýlaýança günlükçilik etmäge razy bolýarlar. Bu iş iki tarapyň hem razy bolmagyny döwlet edaralary bilen alalaşmazdan edilýärdi. Ýöne inni häkimetler bu alalaşygyň hem arasyna girýär diýip habarça etdi. Onun tasdiklamagyna görä soňky wagtlarda gysym sowuguna garamazdan öýsüz adamlara iş hödürleýänlere hem şühel seredip başladylar we bu ýagdaý öýsüzleriň gysdan çykmak mümkinçiligini has alatjaga meňdeýär. Gelip bolsan maglumatlara görä prokuratura, howpsuzlyk, polisiýa idaralarynyň işgärleri öýsüzleriň goruksyzlygyndan peýdalanyp olary diňe öldürür üçin işletmäge çalışýarlar. Gaýnançlyary häkimet wekilleriniň hozalygyny işleýän adamlar köplenç hiç ýere goýberilmeýär. Üstesine olaryň nahar suwuny hem ýeterlik bermeýärler diýip radionyň söhbetde aýtdy. Şeýle-de güýç guruluşlarynyň resmiýleriniň öýsüz adamlary öz tanyşlarynyň ýa garyndaşlarynyň hozalygyny işlemäge mejbur edýänlikleri habar berilýär. Bu ýagdaý öýsüz adamlaryň oňlar çoxunyň ýyladyşkanalarda, guruluşyklarda beton uýmakka, dögmek ýaly agyr işlerde mut işçi güýji hökmüne ulanylmagyna alyp gelýär. Agyr şertlere we açlyga çydamadyk öýsüzler bu işden gitjek bolsa, olary türmäge basmak gaýbaty bilen gorkudýarlar. Egerde öýsüz adam öz diýenini tutsa, ony eltepe diýilip bilinýän zähmet düzediş edarasyna uğradýarlar. Bu ýagdaý öýsüzleriň tas hemmeti bilýär we olar köçede polisiýa işgärini görse, gaçmak bilen bolýar diýip habarça etdi. Tejribeden görnüşine görä, polisiýa işgärleri hemme öýsüzi kowalap ýörmeýär. Olar esasan işläp biläjek adamlary. Gaty garramadykya güýç kuwwaty ýerine görnýän bomjlary saklaýarlar. Polisiýa ofiseri meni prokuratura işgäriniň hozalygyna işlemäge alyp gitdi. 3 aýlap şol ýerde işletdiler. İşi ören agyrdy. Zordan gaçyp gaýtdym. Öýüm bolmansaň kryşalarda, padwarlarda gizlenip ýaşaýaryn. Häzirem ýaman üşedim. Ýyly ýer bolýanlyp 40 ýaşlaryň naky öýsüz adatlyk radiýasy bilen söhbetdeşlikde ýagdaýyny düşünürdi. Kış aýlaryny bir ýerlere ýerleşmeseler, sowukda ýatyp, yatan ýerine ölýän öýsüzler hem bolýar. İde soraglary bolmansaň, ölen adamlaryň jehetleri üstünden biri baryp, polisiýa habar edýänçe käte hepdelep ýygnalman ýatýar diýip türkmen jemgyýetine soňky 10 ýyllyklarda dören öýsüzler problemasyny öwrenýän habarçy ýerli latyň hem olary şüheli garaýanlygyny sözüne goşdy. Ýöne öýsüzler horlugyň we zorlugyň ýamanly esasan häkimetlerden görýäni meňdeýär. Şäheriň täze binalaryny görmäge geljek ministriň sapar sebäpli polisiýa işgärleri Türkmenawatdaky öýsüzleriň barsyny ýygnady. Polisiýa idarasynyň howlusyny wagtlaýyn tutsuhanalarda arastaçylyk, guruluşyk işleriniň köpüsini şol adamlar edýär diýip habarçy başga iş bilen saklanan we häzir boşatylan bir raýata sargylanyp habar berdi. Türkmenistanyň öýsüzler meselesi esasan erkini spirtli içkilere aldyran, işini ýitiren, maşgarasyndan aýrylan adamlaryň köpelmegi, olara döwlet tarapyndan ýeterlik durmuş kömeginiň berilmezligi netijesinde ularly diýip synçylar aýdýar. Ýöne habarçy polisiýa tarapyndan saklanyp, kişi gapysyna mut işlemäge gidilýän adamlaryň arasynda öý işi bolan, emma içge erkin aldyran adamlaryň hem bolýanlygyny aýdýar. Mut işi gerek bolanyny polisiýa ofiserler gelip, terhoşlukda tanalan adamlary howsarlarynyň elinden içkili bolmasa hem alyp gidýär.
garnaşlary bermejek bolsa saklamak üçin bahana tapar diýerler we şu ýerde gurrun gutorýar diýip habarça etdi. Türkmenistanyň işçileriň halkara ölçüler boýunça garyplyk derejesinden aşakda ýaşaýan adamlaryň resmi sanynyň çap edilmeýi ýaly öýsü çemgelen ýerde ýatyp turýan adamlaryň sany hem aýan edilmeýär. Türkmen medeniýetini bu mesele agdarmaýar. Mara vilayatynyň döwlet edara kärhanalary öz işgärleriniň tebigaty gorumak üçin 20 manatdan pul ýygnaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1-nji dekabrda habar berdi. Ýene her hili bahanalar bilen pul çöpleýärler. Bu sapar tebigaty awatlamak we onu gorumak üçin 20 manatdan näip bir büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol pulun nawat görnüşini talap edilýändigini, ýöne beýlik tarapdan adamlaryň öz aýlyklaryny nawatlaşdyryp bilmeýändigini sözüne goşdy. Üstesine üýşürilýän ähli pullar nawat görnüşini talap edilýär diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Türkmenistanyň büdjet edaralaryna resmiýleriň dürli sebäplere salgylanyp işgärlerden pul ýygnamak işleri däp boldy. Büdjet işgärleri resmiýleriň görkezýän sebäplerini bahana atlandyrýarlar. Mundan ozal Azatlyk radiosy edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin, gowaça sürtüm üçin, paýta ýygym üçin, üzerlik üçin, velosiped satyn almak üçin we başga dürli bahanalar bilen büdjet işgärleri ýygnalýan pullar barada habar berdi. Tebigaty gorumak üçin toplanýan pullar şeýle çäreleriň soňgusydyr. Adamlar nägileliklerini görkezýärler, ýöne öz işlerinden kowulmakdan gorkup aýda tutulýan pullary ümsün bermäge razy bolýarlar diýip beýleki bir büdjet işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä käbir edaralarda ýol başçylar ýygnalýan pullar babatyna işgärlerden razylyk dil hatyny hem alýar. Hatda käbir döwlet edaralaryna adamlardan çöplenýän pullary razylyk berýän üçin dil hat hem ýazdyrylýar diýip büdjet işgäri aýtdy. Bu dil hatda özüniň guramaçylyk işlerini höwesli gatnaşýanlygyny we çöplenýän puly öz razylygy bilen kömek üçin berýänligini ýazdyrýarlar we gol çekdirýärler diýip ol sözüne goşdy. Döwlet edara kärhanalary öz ýygnaýan pullaryny kanuny görkezmek tagallalarynyň çägine büdjet işgärlerinden dil hat almak usulyna ýüzürselerdi. Tebigaty gorumak üçin ýygnalýanlygy aýdylýan pullaryň tebigatyň haýsy zerurlyklaryny gönükdirilýänligi ýa-da işgärleriň mejburi pul toplanylmagyna razydygy ýa-da däldigi barada Marynyň hiç bir döwlet edara kärhanasy resmi düşündürüş bermeýär. Türkmenistan 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Öňden gelýän krizis pandemiýanyň getiren çäklendirmeleri bilen goşulanyp ýurdy ykdysady çökgünlügi ýetirýär. Döwlet dukanlarynyň öňüne ýygy-ýygydan adyk harytgyçylygy, hususy sewdada olaryň ýeti gymmatçylygy emele gelýär. Ýurt raýatlary aýlyk haklaryny bankomatlardan nawatlaşdyrmakda ýergiderli kynçylyklara sebäp bolýar. Ýygy-ýygydan döwlet dukanlarynyň öňüne adyk haryt satyn almak isleýän adamlaryň nowatlary, bankomatlaryň öňüne pul nawatlaşdyrmak isleýän adamlaryň nowatlary emele gelýär. Döwlet edara kärhanalary şeýle kynçylyklaryň fonuny öz işgärlerinden nawat toplaýan pullarynyň hasabatyny jemgyýetçilige ma'lum etmeýär. Ýurtdaky giň ýaran işçilikden gözi gorkan büdjet işgärleri özlerinden ýygyderli pul toplanmagyna boyun bolmagy mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. İş ýagdaýy gaty kyn, adamlar ellerindäki işini ýitirmejek bolup hemmede da razy bolýarlar diýip bir büdjet işgäri atlandyrylmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Soňky döwür daýyň dowamyny Azatlyk radiosy ýurdun dürli regionlaryna täze ýylarçasy üçin bitaraplyk we koronavirus plakatlary üçin, mallardaky näwelli keseli bejermek üçin, teatr üçin, Gyzyl Ýarmaý jemgyýeti üçin, it penahanasyny gurmak üçin, gowaça sürtümi we paýta ýygym üçin, mekdepleriň awatlaýyş işleri üçin we gazet jurnallara mejburi ýazylyşy üçin işli adamlardan toplanýan pullar barada habar berdi.